Hemmenize salam. Yine de 60.000 podpishchiklerimin şanına ýürüýte tor pişirdim. Her biriňize sag bolsun aýtmak isleýän. Görüşüňiz ýaly Medawikden etdim. Siz isleňize görä reseptini üýtgedik. Pisochny testodan ýa-da beýleki bilýäňizde taýýarlasaňyz bolýar. Hemme hamyryna gerek zatlaryny biriktirip, çaý tozu salyp, soğudup, üstüne un salyp hamyryny taýynlap, haladilnikde goýarsyz eldemine ýarym saat. Kremini taýynlaýar. Tворожный syrymyzy alıp üstüne 20% slivkadan koydum. İyi moloko salıp hemmisini qadım. Mikser zat gerek değil. Görüşünüz ya formuçkaları özüm kağızdan yasadım da hamir yasap formuçkanın üstüne koyup sıfır görünüşünde kesiştirip pişirip aldım. Kremli şeyle zireyat arasına men klubnikanın jemini koydum ve üstüne de istediğiniz oraya ovadan atabilirsiniz. Men yagatkalar ve şokolat yine soğukluk koydum. Odan tortmuz taýyn, öýüňizdekilerin dolan günlerinde, jubiley toýlarynda bişirip öýüňizdekileri beýendirip bilersiniz. Спасибо каждому. 60.000 подписчиклерим için.